Salam dostlar, gowmy adaylaňyz. Stok programmamyzyň 2022-nji ýyldaki 2-nji sanyna sizi hoş gördük. Mene kofyamy aldım, restoranım taýyn, sizem kofyaňyzy çaýyňyzy alyň, birazjyk täze çykan klipleriň üstüne gürüňdeşlik geçirelim. Geçen gezekki sanymyzdy intek köpüňde ýetirip bilmänligimiz üçin we 2022-nji ýylyň 2-nji sanyny tiz düşürenimiz üçin programmamyzyň birazjyk formatyny ütgedýäs. Ýani her sanymyzda 5-6 şotograf täze klip çykan bolsa, ýa-da köne kliplere marasyna alyp biler. Şolary ara alyp rejissörum bilen we siziň bilen maslahatlaşyp, gürüňdeşlik geçirip bir ütgeşik format etmek planlaýar. Evet, birinci klibi nämeden başlaýaly? Täze bir klip çykdy, ýöne muň aýdymyň çykanyna paçty 1 ýyl boldy diýen. Halip aýdymçylardan Haji Ýazman Mehdiw bilen Jeren Halnazarowyň duet aýdymy. Bu aýdym çykan wagtlary bilemi gawat geldiňmi? Haji bilen kim duet etse? Başkasy ýokmy? Başkasy ýok däl. Ýeriň tutanok. Adım dogry goýupdyrlar, şo başkasy söz bir ýyl turet kız buçaýdy diýär. Başkasy ýok diýip türkmen diline ulanylýam, kaşony bilýän bolsa kommentariýlarda bize düşünler aýtdylar, eger bar bolsa. Başkasy, başka ýok, senden başka ýok durmuşymda diýilýändir, ýöne senden başkasy ýok. Şo söz türkçeden gelmem diýen mene. Bize ýok diýen şo söz. Gat kän ulanyldy. Soňky moda bolan aýdymlaryň köpüsinde gawat gele, ýöne başkasy. Dawa araňyzda bilýän bolsa, şonu bize bir tesirler diýip goýbersin. Aýdym gady ýeriň tutanok. Moda bolan aýdymlaryň biri hawa. Soňuna çenli. Azeri biri aýdyp berdi, azeri bir gyz. Kim dady? Onam bilemem. Tapsak ştaýdan aýdar, kimdigini. Aýdymny aýdyp berdi, ondan soň gün çykarmady. Diýadym şon Leyla adymy. Karwaçym, şondan soň çykan aýdymlaryň biri Haji Ýazman Mehdiw bilen duet eden üçin bu aýdym köp dinlendi, hem aýdym özüm gowaýdym. Ýöne klibini hem üçindir giýiş çykdy. Şo wagt bir snippet diýerler burada paýlaşdylar, öýden bir parçajyk bölecik. Şondan soň işlep Bolup biler, Halipany tutmagam kyn näler o güýçlaýdym. Klibi düşüren, E-liste düşürilen. Ýaxşy show, E-list video production. Ýöne Didar Şakabaýew düşüripdir. Baş rolda da Didar bar. Aşançy tasyň bilen tema başlaýdy. Didar baş roly oýnapdyr. Aslında türk seriallarda atlar görülýär. Bizde de mara aslında romantik bolýarmy ýa birazjyk serial, kino ýalyk zatlar çykardylar, çykarwan başladylar. Bar o star boljak oglanlar, aktyorçylygy zady bar, birazjyk okunam okadylar, azam bolup biler. Öň amalýan bir klibine de gawat gelipdi. Didaryň birazjyk mimikasy gowy. Didiler başlapdy. Öňem bir küçük klipde gawat geldimi diýen. Ýöne şu klipde hasdyr öňkü plana çykyp. Ýöne klipde ikinji gyýda düşünmedim näme. Jereniň özü baş rol oýnap bilerdi, ýöne näme üçin ýene bir gyýda oýnadyp durlar. Şoňa düşünmedim. Taýlaw meselesi istese düşürerler, 3-nji, 4-nji gyýdam düşürerler, oýlanýany gerekledimi manysynda soradym. Karwaçy, klip owadan bolupdyr Didar, öňem owadan klip düşüren oglanlardan biri. O klip bolupdyr. Artistlikler gowy, Allahyň şu döwrüň makyajy modadan galaýsa da ütkeşik bir moda çykdy. Haji ýok klipde bolmany köp zat ütkedipdirmi ýoklugy bilmedim. Ütkedipdirmi? Aslında bolýa özü düşmeýän klipler. Onda sen onuň klip bolmaýardylar. Onda men Burak Özçütle Fariýew jenen düşürerdim men klipi. Sesi bar adam, özüm görnüse gowy bolardy. Gepiň ýyskasy klip gowy bolupdyr. Esasy zat şol. Aýdym tamam tutan aýdym, dinlenen aýdym, o klip bolupdyr. Artistlikler gowy, renkler gowy. Udaç. İkinci klip aslında men şu bir daha da howlupken 2 sanak ýaş bar. Şolaryň kliplerini howlupýan ýöne amalýan klibini bereli. Amalýa mehribanlarym diýip bir klip çykartdyr. Şo klip bar, hakykatdan toýaly klip şol. Ay mene derkä diýense baş rollakylar Kaka ýyllaryň aktýory, güýçli aktýor, ustad aktýor. Baş rollaky Eje, ustad aktrisalar, hatda atganan artistkalar. O baş rollar gyýdyrmyş çykýan gyýdy. Ýaşyň bir videosunda gördüm. Bul näme story ýa-da gelin aljy şu.
belli aydınçılara, toy bolmaka, toy üçün aydın yaptırıp, klip çölyara. Ha bu o däl öýdi ýani. Men pikirimçe däl. Sebäbi hemme-de gurnalan belli. Elisin reklamajylarma içinde. Ama ali soňky wagtlar biraz kliplerine toy zatlar şonu öňe sürýär. Aslında gowy. Aydın näle bolupdyr? Aydım gowaydym bolupdyr, klibim gowy bolupdyr. Karoçy içine salýa bilýän ýa bir kommentary ýazdyr. Hakyky şoň ýazan kommentariýasyny men ýaşadym böyle tiken ok diýär. Şoň ýalyk boldy ýöne bir zat kulağım birazcık tırna çakladı. O yöne men öz pikirim dolurma. Ejem hem kakam diýär, şo taýym birazcık edebirak bir zat tapyp bolardım hadi. Ejoýdym, öňeşdim, bir tapar eşdim bolýar, bir şo ýakda galanda şo. Ikinci jas ejem kakam edýärmi? Ýok. Şol ýakda tapadım, men ýakda tapadım şol. Men any tak aýdynat tapadım, ýa şol iki Awa ýatda galmak üçin dogry saýlanan söz ýani edebiýatçylar şu videony görse sirlerde ýazyp biler men. Enem atam diýmedim. Yo enem atam diýsinem diýemem. Aýdymda duýgy gaty ýokardy. We duýgam milli duýgy. O biziň gelin aljymyzda o taýda gyý çykarma ýagdaýy bar. Men ýaman gowy duýdum ony. Düýgüne çenli duýdum da öjegimi çykardyk. Ýaşadym men o zatlar. Şu taýdaky duýgyny dolulugyny men pikirim, men duýuşum köp adama gabat gelmän öle. Ejem hem şu taýy birazajyk şu duýgyny şeýdip goýberýär da gülýär akıp yatan nimen bir hile koyveren ýalap. Elip kiretmenen biler. O şu aydın santis bir boldy. Hawa, aydym gowy köpler tarapyndan dinlenjäni bilýän klibi ýöne gowy. Indi geleli iki sany ýaş aydymçyň kliplerine. Birincisi Alberjan, eger ýalňyş bilmeýän bolsam, Alişka pseudonimli bir ýaş aydymçy. TikTok tip aydym çykartdyr. Muny näme üçin gürläli diýip saýladyk? Sebäbi birinciden öňümizden çykdy. Ikinciden hem aydym döwrawa aydym. Döwrawa aydymlaryň içinde manisiz aydymlar ken, manisiz däl. Birazjyk näme dörze sözler bir ýön tutýar da. Hiç de düşünmedim. Hiç de düşünmän bilersiň, bu tam sen men ýaşymdakylara ýüzlenýän aydym däl bu kiçiler üçin. Klipde göränsiň hemmesi ýetginjek, gaty kiçi. TikTok has kiçi ýaşlylar üçin. İçindäki fenomenler, video düşürýänler, eýleler, beýleler, has kiçiler ulanýar, has köp. Klip ýöne ýaş zeki nara täze, fresh, çykyşyny gowurýan. Men özüm maňa bir video ýakymly gelýär. Umumyň gowy diýip pikir etýän ýaşlaryň öňüne açmak. Aydymçylarymyz kän tuwelimi, dinlenýär, gowurýar, köpüniň näçe müňläp dinleýjisi bar. Äzeler gelse hasam gowurýar. Böyle şu an näle ýaş aydymçylar. Seredýän tarapyna bagly. Birinciden sosial set giňedi. Orada edip bilýän bolsaň, tiz ýaratma mümkinçiligi bar. Ikinciden hem garşyda şam köpeldi o tarapama. Mysal üçin nähilli belli başly bir 10 tane aydymçy bardyr. Nur Meredip ataýaçagy. 10 tane aydymçy kändir elbetde ýani. Umumyň aljak bolsaň belli başly 10-15 tane aydymçy bardyr. Bular öz aralaryny ýarşýa diýip pikir eder, ýarşýan bolsa oda. Bu hepde aydymçy portaly açýan, täze çykan aydymlar. Indi hepde açýan, şu hepde çykanlar bar. Tanamayan, bilmeýän şeýler atlaryň kän, rapper çykyp ýatyr, aydymçy çykyp ýatyr. Olaň üçin hili gowlar bar, hili gatpesler bar, hili ortalar bar, şeýle aydymçy kän. Şolaryň içinden saýlanmaly. Bulam köplenje bir klip bilen ýa video bilen bolup gidýär. Ola, TikTok näme? TikTok dogry. TikTok diýip çykarýan dälirler, şonu orta rus gezi içinden tapýanlar, TikTok diýen. TikTok derler, no. Her kimin bir agzaýşy bardyr da, mysal üçin Instagram aslında. Türkler hemme Instagram diýär. O türklerde alyp barýanlar biziň Instagram sahypamyz, ýani Instagram däl, şunu aýdasyň berýär. Instagram däller, o Instagram. Hawa, ýöne dogrusam şol. Diýerler, ýöne näme diýjek? 80 milyon adam diýär. WeChat'da mysal üçin Xitaylar näme diýär, ne bilýän? Biz hemme Huawei diýip aýlanýar. Xitayda okaýan bir dostum Huawei diýmekmişin şol Huawei diýär. Aslady. Huawei nir, Huawei nir, biz Huawei diýip aýlanýar. Geçen gede täze gyýlarymyz sanadyk, dogrymy? Bu gedegen täze ýüzlerimiz sanajak bolsak, ne bulanjak Alişka. Şol çykypdyr diýenim, mene haladym çykyjyny. Hem meni aýdymny dinlemen başga mesele ýa siz dinlersiňiz, dinlemersiniz. Başga urun ýöne özüne görä fanlar bolar, özüne görä dinleýijiler bolar. Klipçi gowy art studio tarapyndan edilipdir. Ýetginjekler üçin owadan klip şu wagtky aktual bir temany salypdyr klibine. Iň bolman Wi-Fi'dan o dogry däm? Şondan gowy manys TikTok'un nämedigini bilýän bir ýazypdyr sözüni. Senem Wi-Fi'ye girmen, sen o Wi-Fi'dan surat çykyr. Aydymyny ýalňyş meýän bolsam bam işlepdir. Öýdýän ýani dälen bolup biler. Ýöne umumyň klip, gowja klip bolup biler. Ýaşlary hasam köp gollamak mümkin diýen gowy işler edýärler. Üstüne garzy edýän. İkinci
Seyran, bu da yaş ve täze yüz bilişimçe. Rozda düşürüpdir klipini. Klip azap edilipdir. Öňkü döwürde temasy 90-njy ýyllar. Şeýlemi? Benem O şeýle klip düşündüm. yaman bir kilek. Hawa. Lohki bolupdyr, bir kilek. Manili yeňil geçýär klip de bir kilek. Hawa, 4 minutlyk menäme aýdym ýöne klip görkezýär başyndan soňuna çenni. Birinjiden klip 98-99% 90-njy 80-njy ýyllaryň temasyny görkezip bilipdir. Ol 1-2% diýenimem ol käbir detaljyklar bar. Men gözüme ilen üfleýär bolýan, şu üfleýän zat täze zatda. Könesini tapyp bolsady meselem, şoňaja kiçijek detallar bar onam. Ýani serýalak adam ýok taýda ýöne. Rozi ulanana oýana. Ay olanýandyr, näme? Yo, ulanandyr. Elmi da değil, şu istersin, elmi kadrlar var. Hoşum, doğru. Ýöne wara bir aýdaýynmy? Menne projen bilýän öňküler de, öňküleň köpüsi Ronini al ilmlony bilýär-de. Ýöne Rozi istersin, soňra ýa. Hawa, art, mergen, şolaram aslında eger ýalňyşýan bolsam bagşlasynlar bolýan olanlar. Men şo wagtlardan tanaýan biraz Rozi'den öwrenip başladylar öýdýän işlerini. Ýa-da Rozi bilen bile ýanynda işläp başladylar. Hökman bir-biriniň ýanyna çykýar da bilýärmi? Ondan mergen wady Gurbanlyf, mergen klip geçenki. Bular Rozi'ň ýanyndadylar. Ýöne o wagt düşüren okdylar. Indi bärden seretýän bolun Rozi'ň ýanyna çykan ýalak görnýär şolar. Nägilek, ol dogrymy diýämi, olar özleri kabul edýärmeden okon bilemok. Rozi köne möjeklerden klip making oýunçy. Wapşe başgaçadyr düşürýän klipleri. Bu klipim ýanky diýişimiz ýalak birazjyk vintajny düşürüpdir, gowulupdyr. Tak aýdymam Döwran Saparowyň stilinde, moşoň aýdymam mümkin täzen işlese bir ýyl gulamak nätan aýdym däl. Onun aýdymy ýaman gowjy. Esasy zatlaryň birim aýdymçyda ýa-da artistde iň esasatlaryň birim sypatda men pikirimçe. Dünýä optimistarlar bolýar. Hülya Avşar diýdi. Hülya Avşar näme misal berdim, şoň sözüni aýtjak bolýanna. Bir ýerde bir ýarşda, bäsleşikde, telebäsleşikde näme diýär? Sen diýär, sesin 4-nji, 5-nji ýerde durýar diýär. İlk ölen sahnada näme duruşuň, sypatyň, keşfeň, imijin, aýdymyň, şolatlar ilk rol oýnaýar, soň sesin gelýär diýär. Ýöne serýän şu wagt soň küçükken aýdymlara seretsen, üýtgeşik bir ýykyp barýan setem ýok. Bar kän elbetde Dimash we ýene şuňa gow sesler bar ýöne. Saat üçin şu wagt titredi oturan BTS'in seslerini aýdyp bilýän ýokmy? Olara proyekt. O proyekt ýöne The Kid Laroi. Justin Bieber'in özü ses meselem on. Şu yaş wagt. Şu wagt bar. Şu wagt bar ýöne olar tanalany. Men diýjek bolýanym, diňe sesin bolan ýeten ok. Klip gowulupdyr. Klip barada wapşe söz ýok. Men bärde asyl ýanky Alişkada da, Seýranda da men aýtjak bolýanam. Täze ýüz we çykyşy ýaman gowulupdyr. Üstüne arzu edýän ikisine de. Başga da gyýylar çykýar şu wagt. Anel we son bir gyýjaga da aýgödül ýene baş oňýarlar. Täze ýaş çykýanlar, fresh. Çykfynna gowy. Azat çeşden son bir hili üýtgeşikler çyk. Beýler we beýler hem ýaş oňy. Gowy çykyşy gowy. Hotlar gowy. Üstüne arzu edýän. Enni ýaş aýdymçylarymyza da üstünlük arzu edenden soň insana goýan bir klipimiz var. Bu klip aslında Türklerde bara. Burak Bulut, Kurtuluş Kuş şolan bir klipine meňzeýär. Bir şeýle stol nakryvat edilen, şoň üstünde oturup iýip içip aýdym-aýdýarlar, zat etýärler. Şoňa meňzeşedi. Filmi toklyjy bilen Bammy ili Bammy nähile okalýany bilemok. Aýdymçy oglanyň duýaty. Ütgeşure bir hili türkmençe rap varianty şo nemeleriň diýip pikir edip oturdukyn aýdym cover ekeni. Aýdymyň türkçesi bar ekeni. Ondan gördüm. Klipim şol. Klipim edil şol. Bir däl ýöne eksem şol stoluň üstünde iýip içip oturýarlar şo taýda aýdym-aýdyly. Turuşyk ýalak, kiçirek ýöne bu plagiat ol bu Omanyda däl cover. Diýip ýadylym cover diýip ýadylym. Ýadylmandyr ýöne ana şo tarapyny men Selwiden neme gördüm. Selwinki al ses nirde bar? Doğrudan Azerleriň sesine el güýçlü ýa Özbegistanlylaryň bizde de bu güýçlü sesler bar. Ýöne şolaň arasynda saýlanyp geljek sesler. Ýani gaty güýçlü ses. Adatdan daşara tembr bar. Günnowar adam salya bokurdygyny, günnwatarada salya bokurdygyny. Şeýle okuýpdylar, gaty ütgeşik. Aslında men bir istoriýadan soramol Selwiden, sen näile etdiň de şu sese geldi? Elinde de şeýdişdirýär, plastilin ýalak. Şeýtde ses çykarýar, beýtde ses goýýar. Şoňa görä bir hili sesi öz düzüp çykaryp goýýaran ýalak, bokurdygy eline ýalak. Ýöne bilemok şoň ýalak arasynda gowaýdymlar çykarýar, gow klipler, tanklatlar. Şu cover näme? Düşünmedim. Gowamaýdypdyr. Näme üçin bulaýdym we muň üçin näme üçin azap edip klip düşürilipdir? Düşünmedim.
Originaldan oğlakdırmayan aydın. Yok, beýle diýip bilmez. Selwiňler başgaça aýdypdyr. O ýygyň sesi başga, başga o taýdak erkek elbetde bambaşka Karadeniziň bir Karadeniz müziği tagamyna. Ýöne näme üçin göçürildi men şonu düşünmedim. Ýöne cover edip şeýle oturup aýdylan oturup. Bahadır da ýozlaryň ara bir nemesi. Cover çykan soň hit bolan aýdym mamka, bilýärmi? Haýpy. Menim şu ýadyma düşdi bir. Bir gıyda idea olayın yöne James Arthur idea. James Arthur'un cover artist olup gitýän tanıdýaşy. Angliýanyň The Voice mi? Voice mi? Awa. Şonu çykjy diýýän, şonu. James Arthur mu? Şonu onu göräýdi dedim prosto. Belli bolmaka, meşta tuğrat korkuyor. Belli bolmaka. Şeýle bar bekle şonu. Son täzen ýasadylar. Diýene image bu haşyn. Gaty barynda. Gatymy bunda. Şonlaýdymy originaldan köp dinlendi. YouTube'da da köp dinlendi. Şu adam Impossible diýip ýa-da, birinçi şoň aýdym diýip görkezýär. İyi Türk'te de yine bir boldy. Men bilýänim Zeynep Bastıkka cover sanatçysy, ilki cover artisti ýöne soň After Sky'dymlarda atlarym hit bolup gitdi, köp aýdym dinlendi. Güneşe görüşüne nasıl sığdırdın? Bu kız felaket, felaket, felaket. Felaket. Ezel'in aydım aslında şol. Yani iminli Ezel'de şu felaket dinlenendir. Yani hit bolmadı ödeyen. Şonu cover edeninle Zeynep Bastık birazcık avrası itködü de efekti itködü. Şonu hakiki hit oldu şol aydım. Hatta köp berdim. Men özüm zakaz aldım o felaket aydaydı. Конечно, men tayin değil. O adın nisçe gidip doğru demme. Geç bilmedik. Ezel cezanı yarıtsan bir öyle yani. Aslında kız deng değerli. Feed ettiler. Feed etti. Old school. O koşlar deng mi senin için? Sen rap. Deng değerli. Rap diýsen var. Türk rap diýsen ceza birinci kelläne gelýär. Конечно. Ne Türk rap diýär? Ezel gödön gelýär. Ha. Ol hem rap, bir reggae, goşya, bir hiljek bilen melodiýa. Ayo. Ne hiljaýdynlar aýdýa onu. Ha, ütköpdi. Türk rap ütköden adam kalýar mene. Türk rap'ın ara son kuvatlarda kas köp dinlenip böyle seriallara da girip gitmegine sebep bolan pokoleniýa diýeli. Şolong glavarlaryndan biri. Ezel we Murda we APO we APO awda aýdmaýan bilýär. Ha. Şu wagtlar men kiçiräkmi o? Şu wagtlar meniň diýende. APO bir aýdymma. Şonu türkmençe prepare aýtdy bilýärmi APO? Can men günälider. Ezellara real go rapper. Ve şondan soň ine şu wagtky Spotify'da zatda topda türde çakal diýip çykdymy, eýle diýip çykdy, beýle diýip çykdy. Bir sürü rapper çykdy şolaryň içinden Jack var. Karoçy täze bir pokoleniýa rapy uçurdy Türkiýede. Şolaryň glavarlarynyň biri Ezel. Atgoýuşly. Şoň bir aýdymny Zeynep Bastık cover etdi we hit etdi. Telwi aslında boldy. Bir klibi gabat geldi, onuň dinläp oturýan kommentariýalarda gabat geldi de adamça ýazdylar. Şoň aýdymnyň covery ekeni. Şeýleräk bu gezeki stalk programmamyzyň soňuna geldik, wideomyzyň täze formatymyz göwnüňizden turýandyr diýip umyt etýäs. Öňkü starlarymyzyň kliplerini, işlerini siz bilen gürleşmek biziň üçin gyzykly. Ýöne ýaş aýdymçylaryňky hasam gyzykly, stil, hili ýokary önüm orta goýup bilýän ýaşlar ba bolsa, muňa hasam begenýäs, muňa hasam höwes bilen videolarymyzda şolar barada gurrun etmek, görkezmek biziň üçin hasam gyzykly. Ondan hem sevgili dostlar, stok programmamyzyň bu gezek sanynyň soňuna geldik. Pikirleriňizi we şoňa meňdeş başga biziň bilen paýlaşmak isleýän zatlaryňyzy tesbirlerde ýazsaňyz hoşal bolar. Like'laryňyzy, videolarymyzy paýlaşyp köp adamlara ýetmegine sebäp bolmagyňyzy garaşýas. Iň esasam kanalymyza agza bolun ve innik sanymyzda görüşýänçek özüňize gowy seredin. Hoşça bolun.